Yolların yapıklığına dolu 2,5 yıl boldy. Sebebi belli olmadık bu manisiz siyasata halk sonku 3 ayda ağır karşılıklar berip başladı. Yollar näme üçin yapık ve uçor isleýäris, yollar açylsyn. Bu görüşün netijesinde az bolsa da uçor saparlary awgust aýyna artdyryldy. Terrorist hökümetin hyzmatynda bolan konsul işgäri Aýmuradyň aýtmagyna görä, awgust aýynyň 11 sany uçor goýuldy. Hemmäňiz gidýäňiz diýip söz berdi. 11 uçordan 3-ü eýäm ýurda uçdy. Emma uçorlaryň näme üçindir 40-50 göterim oturucu boş gidýär. Bu mahluklar bizi wagtlança köşeşdirjek bolýarlar diýip halkyň arasynda pikirler hem bar. Näme de bolsa soňky günlerde ýurda dolanyp baranlaryň sany öňkü aýlaryň jemini geçýär. Ýurda dolanyp bilen watandaşlar soňunda çağalaryna gowuşýarlar. Mar welaýatynyň gelen habarda bir ejäniň çağalaryna gowuşma pursaty hemmäni duýgulandyrdy. Bu video material bize terörist hökümetin yolları yapıp nähil ulu cinayet işleýändigini subut edýär. Yurtdaşyndaky Türkmenistan watandaşlarynyň hemmesi marly ejeýaly şansly däldi. 2,5 ýyl içinde müňe goloý watandaşymy İstanbulyň Kilyos, ýagny eýesizler mazarlygyna gömüldi. Watan toprağyndan juda düşürildi. Allah kabul etsin. Allah razı olsun. Geçen hepdede Türkmenler Kilyos mazarlygyny ziyaret edip wepat edenleriň ýatladylar. 100den gowrak Türkmen öz mümkinçilikleri bilen wepat eden Türkmenlere çykdylar. Olaryň mazarlaryna daş dikip, daş töwereklerini täminlediler. Wepat edenleriň Türkmenistandaky ýakynlary Taňry ýalkasyna aýtdylar.